Giýew getirdiler-de. Özüň ýaly abraýly aýal saçagyň başynda oturmasa bolmaz diýip. Gudamyňam Hudaýa şükür on ogly bar, ýylda birine ýörýär. Ine gaýtdym, indem otyryn saçagyň başynda. Bu näme gyz? Näme balam? Näme? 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 Wah, balam, saňa bir berer ýaly daýzaňda näme galdyny? Hany öýlejeň balajygym? Ejem berenok-a. Gowy gelin, ber-ä bu çagany köseme bir özüňden önýän zadyň bir, ber-ä bu çaga beýdip oturma-da. Näme çekinýän? Çekinermiň, köýnegiň ýakasy dardyr. Indikiler gyz çekinýän diýşen bolup. Şu özümiz dagy bar-a ýöne bir çaýkanar durardy. Indiki gelinler geçi ýaly şu özümizde Hudaýa şükür iki kolhoza ýeterdik. Şu Şu ýana etegimizem giňdir şu çagalar geler gider geler gider geler gider. Şu mekdepdenem arasynda çykar gelen Gider. Ýo, indikiler diýýän eljireşip utanýan diýen bolup bir eýlesinden-beýlesinden firma dakaýmaz çekinýän bolsalar. Agaý firma diýemde, arada bir aýal otyr epesliň ýary. Çapbylly bar. Seretsem firmasyny köýneginiň ýeňsesinden edipdir. Şu mundanam beýleligini atyp goltugynyň aşagyndan diýýän-ä. Ine aýal tejribeli bolsa. Eger-eger bildirýän zat ýok gyz. Hezil edip otyr ana. Indikiler eljirän bolşup, Aga indiki gelinler diýemde. Arada irden turdum bolşy bir goňşymyň bir sygyry bolýa. Sülgün diýip. A gyz bu meň adymy tutdurym. Näme bolduka diýip barsam janaweri goňşymyň täze edilen ýerini sagjak bolup dur. Eline-hä dogtorlaň geýýän ol elligini geýipdir. Şuňa çenli. Gözünde-de äýnek şu bir tutup janaweriňkini bir çekýär şeýdip. Janawer sygyr çydaman gürläýdi. Agaý ýuwaşrak çekäý özüň şeýtseler nädersiň? Özüň ölsene diýip maňa. Wah janawar dag sagma-da gerek gabat seni tutuberseň ýene özi bökýär-ä oň dagy. Indikiler şeýleräk-dä. Agaý şu ýöne aýallaram bolýa-da gürrüň. Gaç balam gaç näme işläp ýörsüň o ýerde? Gaç. Gaç oboý ýyrtma gaç balam. Çyk. Çyk. Gel balam pişmejik bereýin gel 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 gel. Ber balam pişme. Iliň çagasyny goýup pişme ber diýip sekizinji gezek äkidýädä pişmäni. Hudaý saklasyn. Agy şu arada aýallar diýemde şu gelýän welin haýatyň gutarnýan ýerinde bir aýal ýapyşyp dur şeýdip gymyldabilmän. Waý görgülä bir zada bolupdyr näme bolduka diýsem inçejik ökjeli köwüş geýipdir göwresem epesiniň ýary. Görgüli batan ekeni. Aýagyny alybilenok, şuny alsam-a çykaran. Çekýä, bolanok. Onynça aňyrdan bir gyz geçip barýa, şoňa gygyrdy, Gyýw, jigi, gel bärik, elimden çek. Olam şu wadyň gyzlary-da. Daýza, azajyk figuraňa göräräk geýinäýmeli ekeniňiz-dä. Wah! Bäş kileden, bäş kileden sekiz ennogy seňa figuraň göreris. Agay biz gelýäň sesinden hiç çykarmasak bir aýaldan bize hiç hili gönelişik boljak däl eýsem itsene. Zordan itip itip çykardylar ýaňky görgülini. Gitdi şundan aňyrlygyna. Waý bu näme gyz balam düş. Düş eleň arkasyndan düş balam. Düş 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 düş. Eliň çykar el it çykar elini çykar balajygym eljagaşyny sokma. Beýtme näme atdyň içime. Eljagaşam atasynyň eli ýaly uzynjagy. Beýtme. Bih. Bolmaz-a balam bir. Agaç hökman ýöne aýal görgüliň ýa döşüne biri ýelmeşip oturmaly ýa arkasyna. Beýtme balam häzir bererin pepsi-kola-da bererin hemme zada. Agy, şu gezek toýa gaýdamda şu çagalammy alyp gaýdanymyň sebäbi geçen gezekki ýaly ol ütük ýaly.